Assalamu alaykum, hormatly adamlar, mehriban iyleşler, hanımlar we jenaplar. Biz sizin ähliňiziň ünsüňizi merkeze çekmek isleýäs. Biz sizin her biriňizi Türkmenistanyň Döwlet Şeherçilik Akademiýasynyň sergiler zalyna hoş gördük. Biz bugünkü bähleşiň jemine diýsen kän wagt garaşdyk. Biziň bu ýere ýygnaşmamyzyň esasy maksady bolsa, Aşgabat siyasi taslamasyna öz işlerini ködürlen iýleşlemizin arasyndan ýeňijilerimizi yglan etmeklik bolup durýar. Şoň şünem Türkmenistanyň medeniýet we sunwat işgäri Halipa mallumyzy uly hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Hormatly adamlar, hormatly talipler, kadırdan muğollumlar, şu günkü täsin bayramçylyk bilen, has dogrusy, şu günkü tarihi gün bilen men sizi tüýsürekden kutlaýan. Halipalan aýdyşy ýaly, bizem öz gezegimizde, öz okuyucularymyza bir zady nıgtap aýdýar. Siz şun näme maksat bilen şu yerde? Size näme gerek? Siz kim? Galy bersede hormatly talipler, wagtyňyz waka döwletli işler. O işler edin. Soňky iş şolar. Ynha durmuşyň maýdaja kynçylyklaryna, aladalaryna kyzygyp, öz kärlerinden daşlaşyp, soňra bolsa ýamaşgan iýizine dolanyp, şu mukaddes oğacağa qaydyp gelip, onunla da şu gün, şu bayramçılıkta, şu bähleşikde bayrak alýanlar üçin men tüýsürekden begenýän. Durmuşda ýalňyşmajak bolmaly. Bir maksat tutundyňmy? Biýliň uşap, şu maksady ýetýänçän göreşmeli. Ynha durmuşyň gaýtargysy ömürzat bar. Onu almanym bolmaýar. Ana şoň üçin joşgun marka, ýaşlyk barka, dörejilik barka, ýagşy işlere, dörejilik işlerine wagtyňy sarp edin. On zaman bugünkü bähleşikde bayrağıma nasip bolmadym diýip hiç kynanmam. Şunki täsin bähleşe gatnaşmaklygyň özi şolam ullukan ýeňişdir. Bähleşiň özüniň kanuny bar. Eger bähleşik bolsa, on ýeňjiden bolaýmaly. Gelin onu getimede uzoldup oturmalıyım. Şunki bähleşiň ýeňjisini aglan edelim. Onu näme adamlar? Men bu sanatçıyam. Bugünkü bähleşiň ýeňjisi Aşgabat siyasi meýilnamasynyň esasyny özüniň täze taslamasyny hödürlän Türkmenistanyň Döwlet Şeherçilik Akademiýasynyň uçurumlaryndan düzülen topar. Ýagny
Ýaşlaryň ukyp başarynyň hassa kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiyasy guruluşyk taslamalary bilen bagly dörejilik bäsleşen elan edýär. Bäsleşige Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň talip başlary bilen birlikde bu ýokary okuw jaýyny tamamlanan uçurumlar hemde diýarmyň beýleki döwlet edaralaryna dähmet çekýän höwetçiň ýylleşlerimiziň ählisi gatnaşyp bilerler. Bäsleşiň baş bayragyna munasip bolan toparyň taslamasy bolsa, bu bäsleşiň döwlet tapgaryna hödürlenir. Howluň öz batyňyz syna. Yine de sen. Näme diýsem eme? Seni bir täsinlige bar bolarly. Ahir bir gün öwezim dolar. Ýüp näçe dartyly berdigçe üzülmek gülenler. Haçan nirede hem ne wagt. Sen jemalyňa gowşurnyp bir maksadyma temir. Ýykma sürme günümi dolap ine. Şu günlere yetdim. Geňmere ýalat ýok artlan. Bime daýdan otan başlarsın da. Etçeň edip ötün soramagyň hen ýedem galmandyr o. Indi näme diýip geldik ha? Düşünmedim. Düşünmedi ýa näme? Geçen geçti. Madama dünkeden işin diýip berjek bolsaň bärde başga adam gerekkä. Mene bir gaýlyk geldim. Näme diýeli? Oňly bir täzelik eşitdim-de gaýta toparmy düdäýelik geldim. Gowun ýylan diýbar bir ýyklansaň onu öňkü ýaldy keldip bolmaz onu özüň bizden gowulmela. Çykmadyk jan umytda. Belki bolar. Näme bileýin. Ýaran soň beýlekler näme diýerler? Olar bilen hini habarlaşamak. Onna sen ilki gitde şolar bilen habarlaş. Şolar bor diýse, menem görürüm. Sen näme birden ählada gaýyn bolaypdyň? Näme üçin bolmaly? Onsoň Men öz günümden närazy däl wekil. menem sen ýa-da özgümden närazylygyň üçin gelemek. Ýöne ýüregiňdäki ahmyrlyk ebedilik galyp hemişe hyrçymdy işläp ýörmekdämi? Ay bolýada. Ödüň gör. Menkä aýtmak. Aladan üçin sag bol. Mene gitdim onna. Bolýa, saglagyň. Sag bol. Göreniňe de salam aýt. Serem. Ýoksa da Ahmeda jaňatdym bolýan ele çykyp berýär. Sen ondan habarlymy? Howa habarly. Wagtyň bolsa, oňa da jaňatyp göräý. Belki ol makullar. Batağandan girdim çıktım. Şöwür çektim. Emma birjik de ýadamadım. Sen ne jady, ne kudret. Ummanşy halatkärmiň ýa päkide adamydyň. Ne senden doyma var, ne de bir gahanmak. Çünkü sen goýnuň özü nur, misli bir era cennet. Mehrin bolýan tarypyny ejid geler söz bossanym. Artyp demme-demde halym, didaryňdan ýadamadyk.
Soňlanmaz ömür desanım. Ol günler näme diýseňem edýdi günler ekeni. Gör neçe gije günleri sen bilen ötürtdim. Akbalymdan närazy dällerin. Ahir ýene sen goýnuňa ötürdi. Sen beni bağışla. Durmuşun tapalıcıklarına çolaşıp, görün yerlerde büdürep gezdik, gördük. Sen bizi, hol ilkinci günümüzdeki yali, önkülerin yal kabul et. Töründen midemez orun ver. Sen adaletlisin. Bizi yallersin. Ey beyik sunugat. O sütünü bu çetireye kalmalı ekenin. İşlem mi oluyor ha? Göğnüne dur. O ne erğunmu? Gözümün görenlerine de münkürlük ettirecek şu. Ağam, gele gelmeyenler sağramasana. Ne men men fazla işim var farama dip düşünaydın mı? İşin vaktini yetiştiriyen ne mi? Bolluğu orada. Ne yana çala feyaru tapsaňar saracak bolup dursunlu. Görýän bolan sen käbir zatlar undalymen diýen. Han zatlaryň tasirde otagy var. Näçi? Şu ýere barany bilersiň. İşim diýsen kän bolýyn. Şu ýerde bilemde bolmazmy? Şu ýerde bilen saňymy? Eger diliň alýan bolsaň, enagam açarym. İşiňem zadyňam özüňe nesip etsin. Kadar bilmez. Her zatda bir bähitdadyr. Hoş geldin. Näme goýar jaň etip bilen okmuka? Dogry. Näme bilen? Şu gedege garasyn soň. Öňküler ýala däl. Men hökmanmay. İşim barda. Ay eder özüne eder diýileni. Menkä aýtmak dost. Galanda mödüň bol. Sen näme etsem diýen? Gidaýsem diýen. Hani işlem bir yüzle Sen onuň menem görürün bolýarmy? sen näme işin var? İşiň bolmasa diýişçi diýilýäniňe telpek sen dost. Bulamırsın gatta. Ahmet, Alo. Ahmet eşdiýärmi? Alo. Bolýar görürün idimi? Heni de möýkeli diýen. Bildirýärmi? Onda da näýli? Bildirýän bolsa gowda, diýmek gazanamsyň bildirýändir. Gazanyp bilipdirin. Ýöne näme üçindir? Gazanan wagtyny gaýtardyň berip etişmändir. Näme diýjek bolýar? Istat. Diýiljek zatlar bir wagt diýildi. Diýilen zatlar üçin netije hem görüldi. Düşünýän men günäli. Ýöne bir men näle? Sizem. O nähil bilen? O näme üçin sizemde? Aslında şoňa da kemmela seňizsiň de bolmadymy? Hawa bolly, ýöne bulaşdyran sen näme? Hawa men
Ýöne men bilip bulaşdyramaga. Bilmelken indi. Bilen orta men hatda şo ýerde görünmezdim. Näme biz bärik dawalaşmana geldikmi? Bärde dawa etýän ýok. Diňe düşünşýär. Salam, oğlanlar. Näme ýaňyz, näme içýäňiz? Sizi isläç işläçarlaňyz. Biziň hyzmatymyz akadyk getirmesi mugut hyzmat, mugut sargyt, mugut oturmaňyz mugut. Salam. Menki boljak gäl öýdän. Huway muň bolan bolşuny. Durany. Nire? Näme bolup bolman? Han gayrat edin. Şuunne şeýle könäni ýatdan çykaryň. Şuun gün müdüren ýaşamamyna wagt boldy. Hawa Wekil Saparow. Siz bize maksadyňyzy aýdaýsaňyz. Awa. Bizi näme üçin ýygnadyň? Könäni ýatlatmak üçinmi? Mene işleş biljek ka. Esasanam Näme esasanam diýip ümlän bolýan. Bizem seň bilen işleşesimiz gelip ölüp baramdy. Ýene başladylar o. näme başlaman? Öňkü degen bay görüp bilendirse. Dogry da görmelisin, görýänsiň. Wii, dünýä gelmelle. Salaman geldinmi? Hawa geldim. Ýör men seni topar bilen tanıştyrayım. Bolýa. Ine, işteşim hem joram, dünýä. Salam. Bulam öz işiniň ustady diýsem ýalňyşman. Tansanma öýren sat. Menem. Sözi başga taraga sowmana öwrenip durýar. Gowda. Ahmet, gayrat et. Onda dinlen. Aslakyn aýtmaly bolsa ustahana soňky ýagdaý. Biziň soňky netijemiz. Men ýürüt edýän ýalyp görünmek mümkin ýöne şonda da. Halipaň aýdanlaryny size ýatlatmak men borjum. Size häzir näme üçin şu ýerde? Size näme gerek? Siz kim? Galy berse de wagtyňyz waka öýüňizi görkezin. Soňky hiç şolar diýip beren soralaryna jogap bermeli wagtymyz geldi. Bize garaşýarlar. Biz baraýmaly. Belki estentiňiz ýa-da nälertiňiz. Diýany ýok. Estirmek üçin men şu ýerke ýygnadım. Ene. Okan. Täzelikler bilen tanış bolun. Ahmet. Hem gayrat et boňuz şok bolun. Görür. Öýden alyp barşyna bagly. Oňuşmaklygy hiç zatça da bilýän näler. Bolýa. Başlan. Siziň adyňyz? Dünýä. Dünýe, başlan, tanıştyrmagy ýatdan çykartdyryň. Ene bu Artlan. Bu orta Ahmet. Hawa. Men manada o size cennet aýdanlar. Hawa. Sizin cennetiň aýtmagyna görä biziň toparmyza goşulmak isläp geldiňiz. Begendirdiňiz, hoş geldiňiz. Esasat, girişi berin. Biz näçe köp bolsak, şonça da gowy. Geçen geçti. Bugün täze gün. Şu täze günni biziň her birimizde degişli adaýdaýyn. Ine. Geçen günüňde tozan atyp ýatyr. Özüňiz düşünýärsiňiz, men esasy bilmeli adaýdaýyn. Wagtymyz azdyr. Dünýä, şu aýdylýan zatlar size de degişli. Biziň ählimiz bir aýdaýyn ýaly şu ýerden çykman işlemeliler. Arasynda maşgala ýagdaý, ýa bolmasa öý sebäpli işler çykyp biler. Ýöne barynsymy şu yer bilen olmaly. Men size öz bähbidiňizden galyňa diýip biljekler. Ýöne bollugyndan şu yer üçin gajak bolun. Onu nätýär? İşe girişýärmi? Ahmet? Siz öz işleňiz bilen bolberin. Ýör dünýä. Hani getir. Biz Çalgılaşaýyl. bolmaly. İçeriğini ýyňystyryp, işe başlaýyk. Geçmeli medli önen bari özüňe arzuları kemesi önen sağçar bolup biller geçmeli medli önen bari özüňe arzuları kemesi önen sağçar bolup biller
Yelap bana boyu Aslan. Yeri. Kapatsam mı oğlum ondan? Açan açmanına. Duymadın mı ya da görmedin mi ya da sen yılgırında başkaça gelme zat geçmeli mendili önen bari özüne sen arzuları kemmesi önen sakçın olup biller geçmeli mendili önen bari özüne sen arzuları kemmesi önen sakçın olup biller Kolum bolsa kanasız del Yollaşım bolsa yoluzuk del Sana yana sen yılgırsana Duymadın mı ya da görmedin mi ya da sen yılgırında başkaça gelme zat geçmeli menzili inanmalı özüne sen arzuları kemmesi inansan şun olup biller Bizden bolonca da atlımızı getirdik, kolyeyi yerleştir veren mi ya? Aslancan, bir zatı unutma. Biz öýmede geldik. Han cennet nirde? Gelmeli bak tabi oğlum. Alo. Ho, Vekil Saparov. Gelen yok mu cennet? Ine bardım Vekil Bolýar, Saparov. bolýar. Be, biriňizem kömekleşmediňiz-de. Näme? Goşlama agyrrak bolansoň özüm götürüp bilmedim.
Vay, kömekleşäýin biriňiz. Ha nerede? Men özüm akkaýdaýyn. İşiň bilen bolber. Men özüm kömekleşerim. Sag bolun Wekil Saparow. Cennet, bu zatlar näme? Bular şahsy zatlar. Bilmek hökmannel. Bor, diýmedigim. Edi. Sen nire bu yerler nire? Ýaňy ýola jennete eli goşdy gördüm-de kömegeden gaýtdym. Senden tamada şeyledi. Bu zatlar näme? Aýyrsaňyz lan. Bularam sen aýdyşyň ýaly sakly zatlar. Özümiz biler keýgim. Be, bu oglanyň molaýsyny. Size mişe girşipsiň da ha? Bätesik çekilesik gitse o. Ýogsa da habaryň barmy? Dostun Sultana maatlaşýar. Arslan, şunu iş boyunca hasap tayinmi? Hawa umumy hasabyny açykardym ýöne dogly hasabyny erti irdine çykaram. Ýatdan çykarma onu. We ýoksa da dünýä, täze işiňden başgalardan habar bardyr. Ho, ola hey bolmadmy? Oň begençini bir Şeýlemi ýa? Begencinden ýaňa öýdi ýola çykaryp uradyk goýdy. Ha, onda bolýala. Senden diýnende begenendir ol. Vay goý sana. Senem diýäýän ýöne. Wekil, sen öz işleň özüňe ýetikdämi? Sen nire? Bayırlar nire? Ha? Wekil. Ay, wekil. Dünýä, öňkü işlemizde de söredik göre. Belki bir Yerleştirmeyelim. Ahtalından başlar. Armağında. bolýa. Bar bol. Mehäderlikçe şular alay. Getir onu yerleştireyin. Ne diýäňiz? Ýetişýäňizmi? Owo, başlady bu da. Cennet makyat taýýarladyňmy? Ay, tuwulmy. İşiňi Onda dünýä görnýär. senem şunu aňar kameňde. He, bolýa, düşündüm. Şuna taýýar etjek bolarym. Hani bor onu wekil. Wagtyny alyp durmaýyn, men ýöräýin. Bolya, sagaman. Bor görşýänçek. Hani yerleştirip bolan ortak? Aýdyp oturuň. Näme täzelik? Biz näme aýdaly Wekil Saparow? Biz aşo öňkü mollumçylyk bilen. Aýtmaly bolsa siz aýtmaly. Üçüňizem gitdiňiz, gaýdyp dolanmajak ýaly. Gör oýdyň diýersini. Malum da. Bildirýär. Uy, ýoksa da. Sultanyň toparam gatnaşýan eken. Bilýän. Belki bu gedek biz ýeňeriz. Ýok. Mümkün. Kim goýdor?
Yine de şovur adamlar, yine şovur yonkuzatlar da. Bolonna näme? Näme bolanna näme? Bir de yer yok. Öňüm şolar alýady. Bu gezem şolar alar. Görde otur. Han ruhtan düşmäli. İşi yerden dowam eder. Hawa, molya tawul. Onsoň Çary, sen onu bir görsen. Olaň işi şeýle gowurtdyr diýerler boli. Şolardan başga münasip topar bardyra meýdan okdurmuş. goýsa. Sen bu barada hiç de eşitmedinmi? Ay ýok. Sultana baran ýerine gürläp ýörmüşin. Tuğla. Şuzağa kayıp kavatın içinde şolum şolada yetişen olsalar, onlara berekella diyeyim. Olar öňem yer alyp bölen. Birimden gognada garaşylýan bolsa, şolardan garaşylýar. Uy, başlarmydan toparnyň işine ehil bolka. Uy, Ol başlıktan toparentek yartından dıymadık ýaly. şeýlemi ýa? Özlerim bir ikili. Gel oğul başka uğruna geçelim. Sarı! Hovaşlı. Han berken. Näme gurrun etýäň? Yok başlı. Yönü. Ýöne lagardap dilim durmadan. Müşteri bilen arkaň gürleşmäne bermediňiz. Bağışlanmışlık. Bar gidi ber. Nira başlık. Ulu otla. Bağır başlık. Bugün bir deglener. Sen işten bilen ol ber. Bağır düşündüm başlık. Han bular. Cennet bilen Ahmet nerede? Sultan, olak makrama taýarlyk görüp oturanlar. Dinleyen. Gittiňe, dosa ulan. Bir kun görünmänim bilen hemişelik gitdigim diýildi däldir. Ne bileli? Geçen gedeklerdeki utuluşlar ağır degen soň, bilenni kaydyp gelmersin diýip gorktuk. Korkma. Size korkmaklyk gelişen oga. Ha? Eşitdiňiz mi? Bäh. Oğlan yitip bir zatlar öwrünip girenemeň diýeli. Bolsa da boşa gelmendir ha. Ay, erkim bir ýaşaýşy var da. Näme diýjek bolýar? Ay yok. Men elat diýjek bolamok. Men niýjek bolýan? Sen bize goşulsaň, özüň üçin gowular diýen.
Görýäňizmi? Penidem şo bolşy. İşleýişiňizden bolun. Körperere kimligimizi görkezeliň. Bilýän. Häzir ilmanlygym barýan. Hawa diňe baglyra turdaýym öle. Soňam bir saat hiç indi başlaýar. Şoň üçinem Bolýa wagtyna ýetişermi? Hawa. Kompýuterlik işlemden. Hawa. Adamlar armağan, iyirmen, giycesin günlüğüde din zalmanı işlep gör. Mağırdat diýäň? Sen näle adam? Görýän on dürgeden işlerini ten piňede däl öýdän. Hani emmeňiz bärik ýygnanyň. Cennet ýagdaýlaryň nähili? Özüň duýuşyň bir gowy. Hawa sawul. Aladary görünýärmi? Ýok, göwünimedir. Garaşsylyk döwürle edilen işlere ödme şaýat. Ine, bu internet bukçasynda bolsa, dünýä ýurtlaryna edilen, bu häzirki wagtda edilip durulan işler barada maglumatlar. Şeýle bir ünsli işlemeli. Ödüm häzirki döwrüň ähli innovasiýalaryny çinket öwrünip, onuň taryhyny bilen baglaşdyr. Ödümde gereken dol we dogry peýdalanyp, nusga görnüşde getirmeli. Göreňde nähili bir üýtgeşik duýguny oýarmaly. Näle görýäňiz? Hawa gowy pikir. Gowy. Elbetde. İň esasam özümiz olup seslenmeli. Ediljek iş görenler hem kadimiyete hem geleceği düşünýär bolmaly. Ine meselem könürgenç, amul, abyvert diýjekmi? Ya bolmasa merda kadim şäherler diýjekmi? Gara diýjek bolýanyň kadim ojoklar täze urruşdy. Ösen, häzirki zaman innovasiýalar bilen dikeldilen ýaly bolmaly. Men size ilkinji ilmi taslamalar orkadaýyn. Siz men bolup berişim üçin özüme akylja bolýar diýip düşünmäňde ähli zat bolşýar kabul edin. İlki bilen özüme degişli. Pikir geldimi? Şonu edil şol wagt iş ýüzüne geçirip tasdiklamasaň, erteki gün şol işi başga ýere eder. Bilýäňizmi? Yer ýüzünde milliardlap adam bar. Bir de gelýän pikir olary da gelýär. Senin oturdu menniň de. Halis ýüregi bagara düşdüň. Sen näme edip ýöreňir bilýärmi? Ýylyň eýýäm işiniň 80-90 götürüm taýyn. Biziň kiňe ýardam edilmedik. Dipeňler de. Utanamokmy? Özüňe men uly adam. Häzir men maşgalaly bolarsyň. Erte bir bir çağın atasy bolmaly. Sen ýözedim dolandyryp bilen oga. Baştan hemmeňiz aýdylla. Toporop işe başlandy. Şüýrelen olaýyň. Öz bähwidiňizden azajyk el çekäýin. Stoporçunlygaýyň diýildi. Eger aýdylanlar garyr aýdylan ýaly. Men düşünemok, näme gyrýan? Sana gyrýan ýok. Onsoňam aýdylmadyk diýilmedik zat ýok dünýäde. Bizdiň aýdylanlar ýatladyk bilsek bolany, şo da bir utuş. Gelin şoň üçin urşman, söwüşmän işläli. Bärde urşan ýok. Sen özüň onsoň maňa olara utuş gerekde. Hawa ýatlatdyň da. Men emany göremok. Undulanlar her kimem ýatladyp bilýär, gep täze bir zat öğretmekde. Biraz sabır et Ahmet. Sabret, kaçana için sabır etmeli. Biz näme edip görümizdir bilýäňizmi? Biz öňüme köp zatdan jyda düşdük. Ine galanjasyndan jyda düşüp barýas. Sen näme etdiň, ha? Sen näme etdiň? Undulanlar her kimem ýatladyp bilýär, kaçana için planyň diýeni diýip berjek. Özüň bir zatlar diýler ora. Öz wagt ýeri bardyr Ahmet. Bollu wagt bir ýem geldi.
Häzir edip yetişmeden soň ýok. Dur gürleme. Bize diyen o şuada sen tennem ettin. Bize veriyen sorudur sowallan özüňe ber. Jogap tap bilmedin mi? Onsoň bizden sonra. Doğru da özü delren ol. Henidem okudan oýanmak çağyal bolmaly. Beýdi oturman, her kim öz pikirini ortağa oklasın. Dur. Gel özümüz barlak görmäliňle. Siz näme geplemä atýarsyňyz? Diýin de bir. Kaçana çenli diýip gurlatçy. Gurlatslara gelse gurlasın, gurlameseler Hemme pikrimidem, işimidem wajyp. Ne ettin ay? Beýle boljak bolsa, mene işem etjek gal, pikirem berjek gal. Görolanyň sözürýän jerini. Ne bizini sensiz hiç şahit edibilemzok da şeýle mi? Edil şeýlemi, şeýle däldigini bilemzok. Ýöne biz birikmesek, ediljek işin kämil bolmajagyny bilmendiramzok. Ha, iş köşeşim. Unutmalıyım. Biz bärik bir işi yerine getirmek üçin ýygnandyk. Bir işi. Borlarsın, seni maňa ertek aýdyp bermesene. Men hakyky dünýäň adamty düşünýäňizmi? Biz diýsen gowy düşünýäs. Ýöne sen düşünmejek bolýan. Ahmet, käwat bir uly işi ýerine ýetirip onu durmuşa geçirmek üçin bir giden oňunjak maksatlaň we pikirleň birikmeli ýeriniň bolýanlygyny unutma. Hädi men indikayam yeter. Näme bolsa görübererse. Görübererse-de. Bize Iqbal ikinci gelek mümkinçilik berdi. İkinci gelek öz kapılaryny giňden açdy. Indi biz näme üçin işlemdik? Näme üçin ýene düşünüp bilmeýän otyrys, ha? Ahmet, bizim hemmemiz öňkü goýuran ýalňyşlyklarymyzy düzeltmäge gelenlerimizi unutma. Özümizde günäň barlygyny bilemiz soň sesimizi çykarman oturanyr. Gayrat etde senem öz ýalňyşlyklaryny ýadyna salla, topor bilen bol. Giň bol. Her zatda bir bähgit bardyr. Senkem dogry. Men senke ýalňyş diýemok. Ýöne könüsi bolmadyň täzesi bolmaz diýipdirler. Gelin şoň üçin şu edek men diýenim bilen bolalym. Onda nätýär? İşe ýetmi? Vekil Saparov, alad etme. Inte wagt bara.
kunu alanda şeýle bolmaly diýsene. Düşünýän ýöne şunça işden soň ruhdan düşmäliňde. Ýene de hem şekillere ýak yetişmeýär. Stopor näme üçin ýönedim diýsene. Hemme zadyň günäkär ýene ölüm boldy. Diýmäňde Wekil Saparow hemme zat gowy bolar. Däskeli berem dok dämi? Näme? Näme de oturýarsyň? Pikirim jemleýän. Näme pikiri? Öz pikirmi? Pikirim jemleýänim şu wada şeýle oturan işiňe ma ýokdun bilýän. Onuň näme? Şumu? Howosal getirbeýlik göreýin. Eliň aýyr. Ahmet getirbeýlik göreýin näme? Ollet Arslan eliň aýyr diýýär ben sana. Şumy sen şunçaýlap edip gören işiň. Pikirim jemleýän näip, sen näçe ýyl bäri pikirini jemläp bilmän ýörsiň. Iň bolmany edip oturan işiňe mä soňlanmady okeny. Sen özüňe kömek edip bilen oga. Topara nädip kömek etjek diýsene. Näme men edýän işlem size yarany? Yarany ok diýem zok, Ahmet. Gaýta biz sen şuň üçin özümizden bir baskanjak ýokarda goýup geldik. Özümizden urlup hormatladyk. A sen näme etdiň? Goýman lelekini. Şeýdip soňunda diligide çalajak bolsaňyz goýman lelekini. Sen asla diýişmezdi. Sağ olun. Menim siz bilen işleşek bolup ölüp baram. Ahmet, barmın. Sözümmi ölme. Yaramok dämi, baş üstüne. Size diýanym mar ýerine eger durup bilmen. Başlan. Şunça wagt meni siziň işinde päsgil berdim. Gymmatly wagtyňyzy aldym. Arzuwlaryňyzy kulpey kon etdim. Hemişeki ýagdaý. Ýağmur kuwatlanyp aýagaly urapdykda. Ahmet. Şuň näme maksady waka men düşünemek. Görýän on bardadyň näkär özüme alyp durun. Näme üçin ýönedim diýsene. Ine diýmenem ýar. Görsekken öňkülere utulşy görürse, o biziň görmedik zadymyz däl. Men gitdim. Aylar yıllar geçti gitti. Bu nowjuwan älim öňküsinden bir neme gojaldy. Men bolsa ähli zadym tersine saňa bolan söwgüm üçin gorsagymda güllän arzuwlarym bilen henidim. Hayaljak ösüp gözümün görenlerine de inanmasak bolup ýaşap berdim. Köňül kölümün gazlar bir wagt özü bir köýle uçdy gitdi. Şonda da henidem sen alnynda, sen kenarynda otur. Aklyň bilen ýüregiň bağdaşyp bir maksada kol berer. Emma şonda da islegilen kanagatlanıp hiç zat düzüliveren ok. Gaýta hemme zat tersine.
Şeýle boljagyny bilýärdim. Ne üçin geldin diýsene? Şol öňköňkülük üýtgen zat ýok. Yine de günahkar men bolmam. Wah, öz işim bilen boluberdi diýsene. Özüňden ähli zada gereginden artyk berilip daş döwürüňi seretmän unutdum. Bu goja yer şardan aýaňy bir wagt tüzdüň. Unutma, bize gerekli zatlaň ählisi biziň daş döwürüňizdedir. Gözüňi aç. Arzuwlar adama ganat berse-de, şöregi adamyň gara zähmeti berýärdir. Aýagyň aşagyna seret. Näýli bolanda da seni ýerde ýaşap börsün. Sağ ol. Seni ýem üçünçi gedek şey diýär. Öz behlidim diýip şu neçen alan galanan ýok bolin, şonda da billingden galan ok. Sen hiç haçanam düzelmeýän Ahmet. Başga näme etjek diýsene? Hakykatyň ýüzüne göni seredip bilmesen, her kızatdan bahana arap, gaçyk gidenin gowy da. Ahmet, kim sana düşünmese de sen ilkinci gedek 10 ýyl mundan öňkü bäsleşe gatnaşamyzdaky denişiň ol bilgiçliğine edilen iş däldi. Okuw ýylymyzyň soňky ýylynaky denişimiz hem şeýle. Taýyn iş bilgiçliğine elinden gaçyrylmany. Ya bolmasa bilgiçliğin kompýuterim toğenjamlary üzülmänmi? Ondan äsadlygyň bolup, odu çunjuklar dörällik üçin şeýle bolupdy. Kompýuterde edilip oturulan çyzgy işem şol çunjuklar sebäpli bolupdy. Emma şu zatlaň bary bilgiçliğine edilen zatlar diýilip düşünüldi. Onam gel senden gördüler. Bilýärmi näçe? Sebäbi topar bir ýany bolsa, sen şo wagtdan bir özüň bir ýanydyň. Öz hyýal dünýäň bilendin. Edil şu günlerdäki ýaly, şo wagtlaram sultanyna bilen gatnaşýar. Sen topara ikilik etmejegni. Etmediňe de men inanýar. Ýöne topar bolyn. Inananok. Sen nädip beýlenen matçylyklaryň hemmesini birden gazanabildin. Näme üçin öz hakykatyň üçin ýaşamadyň? Hemişe dymyk gezdiň Ahmet. Näme üçin? Näme üçin? Ine şunem. Sessiz ünsüz. Sen ählimi de taşlap gidip barýan. Yer alman geçtim. Gatnaşylman geçtim. Ýöne biziň dostlugyňyz gitmesin. O bolam topar ýöne keýje zatlaryň üstüne dargatdy. Inne bolsa şu topar dargamasyn Ahmet. Ya hakykatdanam. Şo zatlaň ählisi. Sen ýene de yetişdirmedin Ahmet. Inni gaýdyp seň bilen işleşdim, meňem cennet boljak gelýärdi. Biriňizem kömekleşmediňiz. Näme? Uy, ýoksa-da sultanyň toparam gatnaşýan eken. Belki bu gedek biz ýeňer. Ýok, mümkinler. Bir de yer yok. Öňüm şolar alýady. Bu gedem şolar alar. Gördi otur. Haçan açyny planyň diýeni diýip berjek. Häzir etip ýetişmeden soň ýok. Goýman lelekini. Şeýdip soňunda diligide çalajak bolsaň goýman lelekini. Sen asla diýişmezdi. Sağ olun. Menim siz bilen işleşjek bolup ölüp barmam. Ine seret.
Diňe sen etmeli işin galdy. Sen bolsa nem üçin biz öz gursoňyzda kakmyrlaň soňuna nokot goýmalylar. Sen düşün, ähli zat bizim öz elimizde. Gurleme. Te soňuna çelme. Ýöne haýyş edýän başlany işiňi bir diýnik git. Özüňi ziýan etseňem gapdalyňdakylary bir ziýanyňy ýetirme. Sen saýlan ýolum, sen öz ýolum. Ýöne topar bilen düşülen ýolna. Topar bilen var. Inni tapawdy yok Gündüzün qarаңғы gecenin Yüreğimin yeri yok Yok yeri rengi bu dünyanın Yürekte adalan yok Gidenin manyali gussamım Beni küncanini köpzadı İlk dücü yanlışımdın sen Gel soru benim yadayım yok Gel tümlüğüme yaxtılığım bol Menin adışım bu duygularıma Derman yok, derman bol Gel soru menin yadayım yok Gel tümlüğüme yaxtılığım bol Menin adışım bu duygularıma Derman yok, derman bol Sen gittin nira, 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 nira Beni koyup sen nira, nira, nira gittin nira Beni koyup sen nira, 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 nira Beni terk edip nira, nira, nira gittin nira, nira Yalvaryandım mı? Tümlük yalı tümlüğün yalvaryan gitme Öğrenşmeyin sensizlige bize ne tanış bu şırşırımlı duygular Seheri senki olmasa bu gecelerin gerek del uykularım Yine de serpmegin gerek men içime yılgırışıngı Öçör yalı otlar öçör yalı qahar yine de gelir yalı bakar ütkar yalı acı tağım doğru yolu tapar yürek kati arasında yanlış tağım Yiti kıçak bilen kesmege çalışmana çalımda sen sözlerin ve sözlemlerin duğdu köp yarama duğdu qısalmasan gerek Sen bana gerek, yönü bu gedek Ejizeye yürek Menin gözüme serideninde görünen ok mu yanlışlarıma ökünüşüm bu yüreği menden alıp ekidişin yaş olma söyga düşünüşün senin Bu menin yenilişim derim ma senden geçip söyga inanmanı besedişim Gelin onunla getimiz uzoldu oturmalıyım. Şunki bähleşigin yeňijesini aglan edelim. Onu näme adamlar? Men bu kucağına açýan. Bugünkü bähleşigin yeňjesi Aşgabat sistem eýilnamasynyň esasyny özünün täze taslamasyny hödürlän Ýüreberelle. Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasynyň uçurumlaryndan düzülen topar Wekil Saparowyň ýolbaşçylyk etmegindäki topar bähleşigin baş bayragyna münasip boldy. Hormatly talipler, hormatly mugallimler, gelin bu ýeňjileri
El sarmak bilen tutmany. Ben yerden bileyim. Özüm hayran oldum. Elçekler. Sağ ol. Tanrım. Bu işler alanmamızı tez yürekten arzu edýär. Men bu wagty kimin edenini bilýän. Saysam doğrula meni Bu kanlı duygularımdan doğrula meni Hiç kim ayırmasın yolumdan seni Men ona tayar delini hiç adım Yerini tutun yok hiç adım Sinyali gülün yok hiç adım Sensiz tağımı yok Barmasa da dilim dur gitme dimana Adımı tut kıyır sesin bana Yana Damali, damali, damma, damali Damali, damali, damma, damali Damali, damali, damma, damali Yeah, yeah Damali, damali, damma, damali Gaharlanan da guraya men içimdäki umman Hamana gaharada heme bolmadyk garankylyklar Dymma bilýän yüzlerçe ýalňyşym emma bagysla meni beter bolsam maýdyşyňdan hergedek adaşamda kelebek soluşan ýalyp gerek araşamda men gözüme gamaşdyrýan güneşim bol bulutlaryň arasynda sen menden ýadasaň da käten alasan da sen ben önen ýanyky hakykatym Barmasa da dilim dur gitme dimana Adımı tut kıyır sesin bana Yana Damali, damali, damma